O da meni ştada bir tezekkür bermeli zatba. Biraz şu Türkmençilikte damak sazak bolandan soň bir tegelep gana kaza dogurlaýarlar munda bir irat yok. Ýene şoň ortajynda dugul goýup, kömür goýup, buğday goýup, arpa goýup, şygaty bir ýalňyş israf zat, günäkäçilik şen esas etmeliler. Türkmenden gelýän, aňyrdan gelýän edipdir biri, edipdir ýalňyş edipdir. Ha, şıl dogurdat del, öz malyny israf etmekde bu israf haramdır. Ondan sonra bir kapıdan dilek gelen adamlar vardır. Kapıdan dilek gelen adamlar var. Et tip dilek gelen adamlar var. Şu anlardan gelen adamlar şuun kun o da sıbahasılık bilen bizim öz daşçılarımızda çalmayanken gözün şolarda olmalı. Oğlabiyet şöyle bilen ne kadar yaman keten önünden etin yeti gelip dursun onlara var önce pişmeyen dursun. Bir yarım kilo çünkü böyle anlayalım burada tetmin hem taylan daşçıların gözlemeklik gerek. Anırdan gelýärler var, anırdan gelýärler diýen bar, çyn garip bolsa, bagan muhtaç bolup gelipdir, ona bereniň aýby ýok. Ýöne şu kun Türkmen Sehrada mahsus guşharlar var, et ýerler. Ola öyle bir ekip bolýarlar. Bir maşin ola bir maşin ola. Ahlydan bilen gelýärler owan çetinden, lap minnip duran jawan olanlar, owan kulen tökýärler, falança kilo et owadan aldyk diýerler. Şola adamlara et bermege dursun, sünk de bermeli. Ya. Etke jaýyna dur, naşy gurbalyň galan sünkü de otaşalara bermeli. Näme diýip şon ola garip de, ola muhtaç de, ola mahsus deramadyň ýene etber adamlar. Şola adamlara sünk de bermeňe. Şo tükände sen şo otykan şeýlede, aňyrdan her gün gelip duran adam muhtaç bolsa bermeli. Jawab bolsa bermeli, netihat bermeli ýani. Muhtaç bolsa netihat bermeli. Bilýärmi? Adamry adam bolsa janta işläp biljek de, suruj edip biljek. Bir tabar berhende git işte diýmeli. Janyň ta bolandan hora, asan dogurda wagam bir muhtaç bolsa, çyn garip bolsa, ol näme? Ol aýra bir gurun ýani. Şo turatynda odam bir de inne adalşandra, önetden ben aýdyryp ýa, şu damak gandan alypdy barahym maňlaýa degilmesi we türkmenler. Ya Hudaý hakykatan doňulyň eti bilen haramly Qur'any bile gelen ýer damak ganyň haramlygy. Odam şonu eýni doňulyň eti ýalyp birda şoň haramlygy. Gaty bir haram zat ýa çok, ýani doňulyň etine ýetmeýär ýöne o da bir haram zadyň bir. Om şonu başga bir degirmeklik, maňlaýa degirmeklik bu bir hurafatyň biri. Ki bu zatlarda näme gerek? Göwlen çekmek gerek. Oşa toratynda Allah Taala kabul etsin. Bark bolmayan yerler var. Bädir kep botdur, gurum botdur, şolara barmaklyk. Sahabe gele ýa Rasulullah diýen tamam dogalama barýan, ýa kardaşlama barýan. Men şoňa maň ýüz beren hakdy. Men ýene barýan. Peýgamber Huda samaty diýen eýni gum şeytanyň gözünde goýan ýalyk indi. Siz de Huda taýdan ýaqyn etýän. Ýüz bermese bermesen tellagar aýtda gurbanyna bir-birine görünmeklik, barmaklık, näme beter inşallah taqawla.